Türkmen türmelerine yitenlerin hatarına azalyanlardan yeni de biri Vietnam Uwudu Nefe türmesinde aradan çıktı. Bu arada Kronika Türkmenistan neşri öz çeşmelerine salgılanyp habar berýär. Neşrin maglumatlaryna görä Türkmenistanyň öňkü Milli Howpsuzlyk Komitetiniň derňew bölüminiň öňkü başlygy Beýmurat 30 fevralyň başynda aradan çykdy. Merhumyň jansyz bedeni onuň garyndaşlaryna berildi we Kronika Türkmenistanyň çeşmeleriniň maglumatyna görä onuň bedeni 45 kilogram gelipdir. Neşir 30-nyň 2002-nji ýylda 25 ýyl türme tutulgyny höküm edilendigini ýatlaýar. Şeýle-de Kronika Türkmenistanyň habaryna olary diýeri görkezin atly adam hukuklary boýunça halkara kampaniýanyň maglumatlaryna salgylanyp 30 Beýmurat Saparbaýew üçin daşy vilayatyna doglanlygy aýdylýar. Ol 90-njy ýyllaryň ortalaryna Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Komitetiniň derňew bölüminiň başlygynyň orunmasary takminan 1997-nji ýyldan başlap Milli Howpsuzlyk Komitetiniň derňew bölüminiň başlygy bolup işleýär. 30 harby çini polkownik bolup ol 2001-nji ýylyň 16-njy ýanwaryna Türkmenistanyň baş prokurorunyň birinji orunmasary wezipetine bellenýär. 2001-nji ýylyň 9-njy iýulyna Lewap welaýatynyň häkiminiň birinji orunmasary Lewap welaýatynyň harby we kanun goraýjy idaralarynın koordinasiýa geňeşiniň başlygy wezipelerine işleýär. 2002-nji ýylyň 2 aprelinde 30 Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Komitetine işleýän döwründe işde goýberen düýüplük kemçilikler üçin işden boşadylýar. Harby çini we döwlet tylaglary ýygyny alınýar. Türkmenistanyň häkimiýetleri şu wagda çenli 15 ýyl gowrak mundan 2002-nji ýylda bolan hadisalar bilen bagly tutuk edilen 14 şeraýatyň saklanylýan ýerleri we ykballary barada maglumat bermäni gelýär. Halkara guramalary olary zorlukly ýitirmedilmegiň pidalary hasaplaýar. Geçen aýyň aýagyna Azatlygyň çeşmesi direksiz ýetenleriň sanyny azalýan ýene de bir tutugyň ykbaly barada maglumat berdi. Çeşme 2016-njy ýylyň awgust aýynda Garabogaz şäherine Konstantin Şyhmuratowyň hut özüni görendigini, odurky prezident Saparmurat Niýazowyň janyna kastetmek finansyny aýplanyp ömürlük tutuk edilen Türkmenistanyň ozalky vice-premier Boris Şyhmuratowyň inti Konstantin Şyhmuratowyň öz sözlerine görä onuň ol ýerde sürgünlükde ýaşaýanyny habar berdi. Azatlygyň türkmen hökümetiniň bir çeşmesi Konstantin Şyhmuratowyň ýa-da 2002-nji ýylyň noýabr wakalary bilen il teşkili tutuk edilen islenlik adamyň Uwudu Nefeniň ANT2 jeza koloniýasyndan daşarda bolmak ähtimallygyny şüpheli garaýanyny aýtdy. Şeýle-de ol Vietnam Uwudu Nefeniň ýapyk bölüminde bary ýogy sanagly adamyň galanlygyny habar berdi. Olaryň ählisi Uwudu Nefeniň ikinji blogyna saklanýar, ýogsa da ol ýerde saklanýan 40-dan gowrak adamyň sany şunça ýylyň dowamyny 10-dan azaldy. Men şu wagda çenli ol ýerden biri diýeri çykypdyr diýip eşitmedim. Olaryň ykbalyny iň uly çözüp bilýär. Egerde ony Konstantin Şyhmuratow gören bolsalar, gaýtalaýaryn munyň şeýle bolmak ähtimallygy gatpes. Bu diýmeklik iň ulynyň rehimlilik tutguýynyň tutanyny alamatlandyrýar. Munyň hem şeýle bolmak ähtimallygy tasnawly deňlip anonim şertde çykyş eden Türkmenistanyň resmi nutady. Olar diýeri görkezin kampaniýasy we Konstantin Şyhmuratowyň garyndaşlary onuň Garabogazda sürgünlükde bolmak ähtimallygy barada peýda bolan maglumatlary ret edýärler. 2016-njy ýyldan soňky döwürde zorlukly ýitirmedilmeleriň pidalarynyň sanawynaky adamlaryň bir näçesiniň ykbaly belli boldy. Olaryň jesetleri garyndaşlaryna jaýlamak üçin berildi. 2017-nji ýylyň ýanwaryna Ferhet Gullugynyň ozalky başlygy Türkiş Tyrmyýewiň jesedi garyndaşlaryna berildi. Tyrmyýew hem 30 feýaly 2002-nji ýylyň aprelinde işden boşadyryp harby çiýinlerden mahrum edilipdi. Şeýle-de 2016-njy ýylyň iýulyna we awgustyna türmede aradan çykan ozalky türkmen çinowniklarynyň ikisiniň ýagny Anodurda Ano Sahyetowyň we Wekil Durduýewiň jesetleriniň garyndaşlaryna berilendigi ma'lum boldy.